Menin mehriban Türkmen illeşlerim. Men şumat sizin üçün Institut Montana geldim. Ne görüşüňiz ýalak Institut Montana'da men otaýnam görkezek. Ştaýny Döwlet Üniversitetinde, Şahys Üniversiteti, ştaýda okumak isleýänler üçin ýyllyk neçe müň dollar ştaýnyň okuw tölegi. Ene şoň ýanynaky bu öýjagaz. Görüşüňiz ýalak daşyn görkezin durýan ýerine. Ne bulam şol üniversitette okap beren talipler gidip barýanlar. Bärde okan talipleň hemmeti görüşüňiz ýalaky çagal çuwal bolup gidenler, sebäp diýsem bäri üniversitede girenler ýaman gutarmak kyn ýa, gaty ylmy bilimi güýçli. Ne görüşüňiz ýalaky şuň içinden hiçleki ýagdaýda özleri ýatylýan ýerem ştaý, okulýan ýerem ştaý, hemme zatny ştaýdy ne görüşüňiz ýalaky. Yıllık tölew näçe bilýäňizmi? Bilmeýän bolsaňyz men aýtjak size.